Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün on birinji oktýabr 2022-nji ýyl. Ikinji gün. Men şu gün çykyşym baglanyp dur, meni Türkmenistanda rozyska goýupdyrlar. Gözlenýän barada. Men bilemak näme barada gidip otyr bärde. Nä nirden çykdy bu tema? Men TikTokda oturanda Sapar Muratow bilen Maksat Baýramowiç bilen gürleşip otyrdyk orjuk-burjuklaryny. Şonda biziň ildeşimiz Hugo Çawes dik girýär, Hugo dik girýär, Badrow dik girýär, adyny aýtjak däl nemelerini. Şol aýtdy, Kakamyrat diýdi, Kakamyrat däl diýdi, Maksat Baýramowiç siz näme diýdi, rozykda dälsiňiz diýdi, Kakamyrat Hydyrow rozykda, beýlekiler rozykda. Men güldüm şonda. Men aýtdym, gitseň-eý diýdim, meni kim rozykda goýup bilýär diýdim-de. Näme esasynda diýdim. Ýok diýdi, sen rozykda. Onda men aýtdym, şo zapisi ugratsana diýdi. Ertesi gün maňa şo TikTokdan ugratdylar şo zapisi. Hakyky Aşgabatda gom ikidiň Gaudanbadaky gom iki şo taýda gom birmi gom ikimi şo bilemak ýadymdan çykdy. Bir ýa neme mirdami mirdaky neme otdel milisiýamy. Esasy şo şo taýda doska obýawleniýada ih edet gözlenýendi. Şo taýda Hydyrow Kakymyrat Gurbanowiç 27-nji iýun 72-nji ýyl diýip dur. Näme esasynda men düşünemak. Şo wideo maňa gelip elime düşdi. Men bir hili bolup galdym, güldüm bärde. Men aýtdym, äý ynanmadym. Ynanmaýan da, sebäbi men näme diýseň, bir üç ýerden maňa habar gelmese, men şu zatlar barada çykyşam etmeýän da. Men aýtdym, ugrutdym, güldüm da bu barada. Şu gün maňa üçünji ýer, üç, üçünji adam maňa tassyklady. Indi bärde meň soragym çykýar bärde. Içeri işler ministrine Muhammet Hydyrowa, Milli howpsuzlygyň başlygyna Annaýewe, baş prokuror kim o bilemok täze gelen Mälik Kulyýewemi kim o? Näme esasynda siz meni rozka goýup ýörsüňiz? Siz kelläňizde beýin barmy ýa ýarmamy o taýyň içinde? Ýarma diýenlimi kadyn Türkmenistan kaşa? Siziň beýniňiz ýok eken-ä. Haýsy ýerde siz mekdep gutardyňyz? Men aýdýan ýuridiki mekdebini. Kanun mekdebini. Haýsy ýerde siz maňa düşündiriň. Kim siziň mugallymyňyz boldy? Şo zatlary men düşünmän geçip otyryn. Ine men 2000-nji ýyldan Türkmenistandan gitdim. Men esasy köp wagtyny Orsýetde geçirýärdim. 2008-de soňky gezek baryp geldi, bardym men Türkmenistana. Bu barada şu öňki generalnyý prokuror Batyr Atdaýew şo wagtynda orunbasardy. Şo wystawkada geldi şo, sergili sentrde. Şo taýda Zubkow geldi, witse-premýer. Şo döwürde. Men bütin Ural federal okrugyň hemme edaraly barada şolary getirdim. Çelýabinsk, Kurgan, neme, Tümen hem Ýekaterinburg, Swerdlowsk oblast. Şo wystawka edildi. Şo taýda meň suratlarym bar. 2008-nji ýylda men soňky gezek baryp gaýdyşym. Şo döwürde näme etdiňiz? Nämäňizi okalap ýördüňiz, eý? Men jenaýat iş eden bolsam, men 2013-nji ýyla çenli Orsýetde ýaşadym. Şo döwür sen Orsýet bilen arasy şertnama bar, biri jenaýat iş etse şo taýda bermeli diýip. Näme üçin şo döwür etmediňiz siz? Bu zatlary. Eger men ýitirilen bolsam, Şo barada rozyk podaý etseň pak bez westi propavşy. Onda nähili men gün günaşa ýutubda çykýan. Meň öýüme pernaty diýen pernaty guş diýen pituh diýip aýdyp bolana guş diýen da oňa Şatlyk Şyhyýew. Baryp meň öýüme baryp meň agamdan bir gezegem däl iki gezek baryp o taýda interwýu alyp olar hemmesi bilýärä men nirdedigimi. Angliýaň Birmingem şäherinde ýaşaýan. Hemmesi bu zatlar bardy. Näme esasynda, eý, generalnyý prokuror, ministr wnutrnyý del, ministr nasionalnyý bezopasnosti Annaýew, Hydyrow, kako Mälik Kulyýew, näme esasynda siz rozysga goýýaňyz? Men ýene bir gezek sizden soraýan. Siziň kelläňizde näme, beýinmi ýa ýarmamy, kaşamy? Indi bärde başga sorag çykýar. Siz o şu neme bilen, şu sebäp bilen meni gorkuzjak bolsaňyz, men gorkamak. Men realno gorkamak. Men barjak diýip otyryn. Men gorkamak, sebäbi men kanun kanun bozan bolsam men şo taýda kanun esasynda jogap berjek Türkmenistanda. Meni alyp gidiň diýip men şu gün daže konsula ine neme etdim ine size subutnama konsula neme edenime. Jaň edenime. O gorkunjyndan özi bilenak näme edenini. Ine eşdiň eşdiň muny. Could I speak with consul please? May I ask in regards to the what query? Pardon? May I ask in regards to the what query you calling? Ah, regarding visa. Visa. Yeah. Uh, are you a Turkmen citizen? Actually, I don't know. I am between uh, earth and uh, land. Do you have a passport of Turkmenistan? Yes. So why do you need a visa to go to Turkmenistan? Because I have old uh, uh, passport expired. Well, if you have an old one, you can extend it. How I can do that? Yes, we can extend the passport. No, no, uh, you don't understand me. I have old uh, type of passport. It's not biometric one. Ah, it's not biometric one. Yeah. Um, okay. Uh, okay, just a second. Let me see if the consul is available. Just Thank you very much. please hold. You're very kind. Diňläň, türkmençe gepläp başlaýan häzir şu taýda. Konsul bilen. Bular bilip otyr kim jaňa diýenini. Şonuň üçin bir topar sorag etdiler da. Şu konsul bilen gepleşdirmejek bolup. Alo. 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 Salam. Salam. Bu Guwanç Ataýewmi? Diňleýän sizi. Men Kakamyrat Hydyrow, Guwanç Ataýew. Biz siz bilen gürleşipdik öňki gezek. Şu pas men Türkmenistana gitjek barada. Siz maňa aýtdyňyz bir topar dokumentler neme tapyň diýip. Şu tassyklamak üçin türkmen raýatlygyny. Men maňa wideo goýberdiler. Türkmenistanda men o taýda gözlenýän eken. Rozysda eken. Rozysda bolan adamyň Türkmenistanyň raýatlygy bar. Dogry dälmi? Eger men jenaýat eden bolsam maňa şu sertifikat beriň men gidip kanunyň öňünde duraýyn şu taýda jogap bereýin. Siz şu zatlary edip bilýäňizmi edip bilmeýäňizmi? Gaudan, Aşgabat şäheriň Gaudan B-sinde o taýda Gom dva, Gom iki bar. Şo taýda şo doskada ýazylyp dur. Hydyrow Kakamyrat Gurbanowiç 27-nji iýun 72-nji ýyl şeýle şeýle diýip. Bolduňyzmy aýdyp? Hawa boldum. Diňläýiň indi. Hawa. Bolsa, siziň aýdýan zatlaryňyz barada biziň habarymyz ýok. Hawa. Onnoň siziň ýüzlenmäňiz boýunça öňem size düşündirip aýdypdyk. Hemme proseduralar barada siziň taýýarlap, siziň ýüzlenmäňiz boýunça siziň taýýarlap bize bermeli resminamalaryňyz barada, olaryň sanawy barada, hemmesi barada size öň maslahat beripdik. Şol tertipde ýüzlenseňiz, resminamalaryňyzam taýýar etseňiz, düşündirilişi ýaly size kabul ederis, serederis, degişli tertipde. Başga soragyňyz barmyka? Elbetde men soragym bar. Eger men Türkmenistanda gözlenýän bolsam, şo taýda jenaýat iş eden bolsam, jenaýat meň garşyma jenaýat iş açan bolsalar, men aýdyp otyryn-a, men bu dokumentler gerek däl maňa, meni alyp gitmeli siz, siziň borjuňyz meni o taýa alyp gitmek, Türkmenistana. Men size, diňläň, men size ugradaýyn şo wideony, Bagyşlaň. Poçta. Siziň ýüzlenmäňiz boýunça. Oýunça siziň Türkmenistanyň raýatlygyna degişlidigiňiz barada anyklamak zerur bolup durýar. Sebäp siziňde hiç bir resminamaňyz ýok, siziň aýdyşyňyza görä. Şonuň üçin degişli işleri geçirmek üçin size sanawy aýtdyk, resminamalary taýýarlamaly resminamalar barada aýtdyk. Şolary taýýar edip, ýüzlenseňiz hökman serederis, jogabynam bereris. Men bilip otyryn sizni şu näme býurokratiçeskiý dil bilen jogap berip oturanyňyzy. Men bir zada düşünmeýän. Eger men şo taýda rozyskda bolsam, o taýda men gözlenýän bolsam, jenaýat iş eden bolsam, siziň borjuňyz meni Türkmenistana alyp gitmek. Men özüm, öz islegim bilen siziň ýanyňyza barasym gelip, duruň, men gutarmadym häli. Men öz islegim boýunça siziň ýanyňyza barýan, siz maňa şu kagyz taýynlap beriň, men uçup gideýin şo taýa Türkmenistana. Size, siziň soraýan Türkmenistana dolanyp barmak üçin şahadatnamany bermek üçin öň düşündirildi. Näme düşündirildi? Ony şu nemeden pozisiýadan dokument ýygnamakmy? Berildi, siziň taýýarlap bize öňünden bermeli resminamalaryňyz barada. O şolary taýýar edip Aýdylyşy ýaly degişli tertipde bize berseňiz, biz hökman serederis, jogabynam bereris size. Guwanç Ataýew, Men ir-u-giç Türkmenistana bararyn. Ýöne şo taýda mesele goýaryn, siziň oturan ýeriňize siz laýykmy, laýyk dälmi? Siz düşünýäňizmi? Siz býurokratiçeskiý neme bilen dil beren adamlary başga ýere ugradyp otyrsyňyz. Siz Türkmenistanyň raýatyna, Türkmenistanyň raýatlaryna işläňzok. Siz işläňzok, şony biliň. Men ýene bir gezek size aýdýan. Siz etmeli borjuňyzy ediň. Biz etmeli borjumyzy edýändiris. Siziň konsullyk, raýatlyk soraglaryňyz bar bolsa aýdyň. Eger-de şu öňki soragyňyz bolsa, size degişli jogaplar, maslahatlar berildi, doly, hemme taraplaýyn. Resminamalaryňyzy taýýar edip, ýüzlenip bilersiňiz. Ine, eşitdiňizmi adamlar, konsulyň aýdýan zatlaryny? Eşitdiňizmi? Ine şuňa bir siz diňläň. Ine şu konsul, Türkmenistanyň konsuly Türkmenistanyň raýatlaryna gulluk etmeýär. Haýsy bir nämä gulluk edýänini bilemzak. Eşitdiň ine gepleýän zatlaryny. Alo. Eşitdiňizmi? Men ýörite aýtdym soňunda eşdiň adamlar diýip. Bu zady. Gorkuzjak bolup. Daže şoňa-da beýni ýetenak. Konsulyň. Indi men şu taýda konsula-da ýüzlenesim gelýär. How ertir birigün saňa seredip otyrlar seň çagalaryň seredip otyr. Nähili sen adamdygyň. Ministr wnutrynny dел siz hemmäňize kim o ministr wnutrynny dел komitetmi kim däm baş prokurormy nähili adamlar eý siz. Ertir birigün siziň çagalaryňyz aýdar siz nirden giden gorkak siz diýip. Ýok adamy rozyska goýup ýörsüňiz diýip. Barjak adamdan gorkup otyrsyňyz, ýurdundan mahrum edip otyrsyňyz. Bärde men düşünemok, näme esasynda gidip otyryn men rozyska goýanda. Birinjiden-ä men düşünip otyryn näme üçin. Sebäbi ýeke Kakymyrat Hydyrow ýa ýeke däl bagyşlarsyňyz. Saparmyradowam bar. Olam gitjek diýip otyr, dyzap otyr Türkmenistana. Ikimiz dyzap otyrys gideýli diýip. Şony aýdyp başlansoň gur meni goýaly roska. Näme dişiňiz Kakamyrada ýetýä diýip otyrsyňyz. Saparmyradowa nä ýetenak? Näme goýaňyza? Düşünemak. Ikinjiden bu zatlar nä eý birinjiden şu men gutarmadym dowam. Dyzap otyrys bizi ýörite goýdular, meni ýörite goýdular. Näme üçin? Sebäbi men Şübhelenýän, şu ýerde çykyp oturan oppozisiýa diýip oturan adamlaryň içinde o Türkmenistandan biri biri şolaň goşagondysy bar. Sebäbi hiç kim Türkmenistana gidesi gelenak. Hiç kim çykyp otyrlar köpüsi aýdy internet ýok, palan ýok, hiç kim ýok. O taýda neme graždan jemgyýeti ýok. Palan palan edip. Men aýdýan, men barýan şo taýa. Men ejem atamyň üstüne barasym gelýär. Men syýasatdan häzir daşlaşdym birazjyk. Nämeden gorkýaňyz siz? Ýa Kakymyrat Hydyrow bir zat eder diýip gorkýaňyzmy? Gorksaňyz göni men mert oglanyň biri gelip maňa ýüzüme aýdyň. Şeýle şeýle Kakymyrat, şeýle dawaý şertleşeýli. Şeýle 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 edeli. Men şertiň nemesinden gidýän ogullaryň biri. Ýesi ynandyryp bilseňiz meni. Ýöne siz onam edeňiz-a. Onam edeňiz-a. Onda siziň oppozisiýa diýip oturanlaryň biri siz bilen işleýändir-dä. Hemmesini şübhelenip bolýar. Sebäbi olar bar-a, eden işleri ýok. Eden işleri ýok. Gurt gepläp başga zatlardan nemede ýok. Ýutubda, TikTokda. Ikinjiden, ýa siz disitno Kakamyrat Hydyrovdan gorkýaňyz. Kakamyrat Hydyrow näme? Ýa men adam, meňem elim bar, iki elim bar, iki gözüm bar, agzym bar, burnum bar, gulagym bar, iki aýagym bar. Men adam, men aždarha däl-ow! Men adam. Menem gowşak ýerim bar. Güýçli ýerim bar. Gowşak ýerim ejem kakam öldi şoňa baryp bilmedim. Şony bir neme deýin bir normalny şu soňky borjumy bereýin diýip otyryn. Iki sany goýun soýup diýdim şu sadaka edip gaýdaýyn boldy. Başga armanym ýok Türkmenistanda. Ýöne bärde meni gorkuzjak bolýaňyzmy? Beýle zat bolmaz. Bolmaýar şo zatlar. Alty aýdan bäri, alty aýa, altynjy aýa gitdi. Men Türkmenistan bara hiç zat agzymdan çykaramak. Men şu şert düzdüm Saparmyradow bilen. Şu parahat ýoly bilen dawaý gidip göreli diýen. Men şu sözümde durun. Şu günem size sögemak. Gur şu üç adam şu taýda çözýänler Şolary aýdyp otyryn. Roska goýanlary. Siziň kelläňizde ýene bir gezek aýdýan, beýinmi ýa ýarmamy içinde? Kaşa. Türkmençesi. Şo zatlara oýlanşyň. Sag boluň Türkmenistanly. Indiki duşumyza çenli. Bazar gün çykyş edýän orus dilinde polny obzor edip beren polny meň görüşime. Nirden haýsy oýun gidip otyr Türkmenistanda. Haýsy millionerler bu zatlar burnuny sokanlar. Pully adamlar. Sag boluň. Bazaryň bazaryňky duşumyza çenli.